Hileyler erkek bolly. Gatty görseňiz göräýin ejem. %80%'iňiz gutorduňyz heleýçe ýok. Galanmasa 20%. Olam näçe wagtda çekerke. O 20%'dem gitse bolly ondan soň. O 20%'dem deýinse bolly. Hileyler erkek bolly. Eklençileýän başyna galdy. Gidip pasada işleýärdiňmi? Hawa saýat sol işledim, köştük geldim gidip. Ana şoňa kaýyl bolsaň gel aýtyl maňa. Maňa ärdäle işime gul gerek. Düşdüň? Lapatkalar mıydın keninki? Kimsin sen? Kim o maňa är bolsak? Men özüm är bolup giden. Men özüm 11-12 kiler özüm erkek bolup giden. Inne maňa är bolup men tutjak bam, maňa diýen etdirjek bam ka. Özüm adan özüm de oturkan men de çağılam, etsen doň innen metip da çağılam mekler. Men är günüm mal durma. Geçi kimde näme de ulgurlamaydı ulgurlayan maňa ýer gerekme derece duluňaň bolmady itlijen kinipdiň maktonna sen duluňga tuwaňa wa hemme kişiňe ýallullalo ýibandullar bardyr ha o ýok derece ýibandullar bar erkeklere pul lider beren aýly lider beren samsyk kursaşlan ba ýok del. Doğru aýdýaňyz. Ba, duluňaň ýok diýip bir tarapdan dogry mol. Ba kursaşlam. Ýeçi. O ýaş oglunlara janym, aşkym diýip şomu käme öýdüp. Olaňam Alfonslaňam dili süýjide wagtyn gödüňi süýdüm, mamaňy süýdüm, nemäňi süýdüm. Odan gurleýärler, odan aýlyk alanmatam, aklym aýlyň aldyň hawa. Gelonla görüşeli. Aýlyk almata görüşilmeýär. Aýlyk alýarym boleýän tutýar bir ýar gidýärler. Oturýarlar, ýerler, içýärler. Bir gedek ýarym gedek alkaşlyklaryn içki bilen görse görmese ona moruna geçen. Aýlan berip gaýdýarlar, dalba ýok garry küntüler. Etmäň da o ýaş olanlara ýidirmäň o wakynda da. Ýaman soň erkek köpelenen aýyn. Gaty köpelli. Ene bilen aýarlamyzda meçen wara bak, aýal pakyryň wara köp näme gulagyna bolýar da. Kulağına hoş sözler versen, oğudan sözler versen, köpütün ırılmasan tat oluyor da. Oğudan oğudan gürleşip. Onun kavanan tıran olup, nire gittin, menş telefonun açmadın da attıysa, vay. Bahatta son galak var zoram. Zoramam değerli şeyle var, telefonla gürleşeydik. Olayım, bir kavan ya. Canın açmadan yürü uyarlık geliyor, nire gittin da attıysa. Ansurutun görküdüydüm, içim, ay ya oğlun. Öde olsa da onun keyin bu üňdäki garnyň üstüne ýatyr, garnyň onun keyin Hudaý bilsin dyýdyň üstüne ýatyr. O nämesin söýsün ol. Ölüp barýar diýe men ýa gawanyp diýe. Sen gawanan ok bir bacym sen aýlyň gawan ýar olydım. Saňa ta on aýlyň gerek oňa diýdim. Etme. Ýa dinleme. Gowerýän bolýar. Bir günem telefon açmandyr ol ağlap jaň eden. Telefon açsan ok meyip bir ýere gidip durýar. Gidip ağlap otur. Ağydyn sen ağtykly da atlyydym ejen bir är üçin ağlap oturup otanan okmy diýersen ok saňa diýdim. Inne gadanan çağlaň altyklaň ýydirne. Nirde bir ýebanyň ýydyny ylgap bermedi diýenne. Jahatjan ol açsan ok da. Nirde kaçan gidip göräýdi şoň. Betjek geldim ba ýok bolsa ne diýdim. Açmadın diýdim. Tapandyr bir ýerini gidenler de. Döwran törüp indem akıl berýärmi? Döwran törüp indem akıl berýärmi de. Döwran törsem sürenden bersem ödämi berenden, pula beren näler neçe, mut berenden, keýpine berenler. Düşdüňmi merdan sen ejen ýalam satan näler men? Sen bajyň ýalar, sen hileň ýalam satan näler? Döwrüne keýpi etdimi daýyş, bir etmedim däl ýöne pula satan näler on keýpime berenden bajyňyz keň. Sen jelebejen ýaly pula gidemok düşdüňmi? Dalba ýok bilet. Senem kurta iýdirip siňe kurta bir man diýdiren adam haram bolsa neçe iýmedim hem iýdirmedim ýokurynda Allahdan görüp oturanlar. Men ne erken pul niýer ştaýk gelip men 4,5 ýyl ýaşaşdym. Karoç näçe geldim ay? Sentýabrda geldim. Sentýabryň aýagyna näme geldim? Oktýabr, noýabr, dekabrda tanışdym şoň bilen. 3 aýdan soň tanışdym. Şondan soň şoň bilen ýaşaşdym men 4,5 başda 5 ýyl. Bir 2 ýyl gorak bolaýar sanma.
Onu men üstünden gidilem yok. Men yayın adam açık görkedim. İnamatam emme doğunlama seni biliyadi. Sebebi Türkiye mena bir dulaya. Erlenge dekkeden da erlenge seksededen da. Mena bir dul ersiz. Geldim yaşadım ecen. Hiç kimden gizlemedim hem saklamadım hem. Yayına da görkedim hem oturuyordum hem utanıp çekilip duram yok. Men bir dul erler erinin üstüne gidip todup görülür. Erler maçlar Türkmenistan'da mesela tasarruda gidip erler işlep veriyorum. Niye de sımsınt veriyorum kuypuluyordu. Maşin alıp verip, eşik alıp verip, onumun alıp verip erlerinin pulunu oynaşlarını yitirip veriyorlar. Siktir bilyen edeceğim. Bir daha bir erti edeceğim. Dul neyemedemizde gelişip dur. Erler bizden o geç gitti. Bir de hani bizim kagengem morlanok, dullon gengem morlanok ne? Day taklasın be erler. Yeni gurleteler honnon verdi. Hüda işkür bizde. Milletin ermen ermeyeceksin. Sonuçta madamada iyilin ermen. Pez doy. Adamdan çekinip korkup yaşamak Allah'a dönün. İnama tamam doğursa doğru onları yöne bana hayatır hiç kim pul veren yok, hiç kim çörek veren yok. Men çörek ödüm madan yan. Men pulumu ödüm, bana hiç kim çörek veren yok. Bana hiç kim midem utanıracak yeri yok da meron men sana çörek verdim. Sen ekledim, ben seni takladım diyecek kuman yok. Sonuçta ödüm cevap veriyen. Kunta diyme ayıptır. Ayıptır var yani. Kunta deyip olur mu yiyeceksin? Yırtar sen tutup. Yaşatan iyilin erdiytene tabi canım yaşatan iyilin eri. Ostada gel padar katlayanlar iyilin eri. İyilin erinin hasabına yaşap bir sağ olsunlar. Solar gel padar katmata ağacı ölmeli biz. Yüreğim olayan vazı. Neyse sağın var. Yüreği şeydin sağın. Neyse sağın var deyip. Yüreği şu anda neyse'den çıktık edip. Sana ne hemen neyse sağın var. Yürü yalk gidip otuyor. Ne yürü yalk gidip otuyor. Bir adamlar ay. Git deseler honnan verdi. Stak gelip onun gıydına geline attakken çort oğlanlar ol yara. Hirelerinin küntülüğünden haber olman gelip sana bana attakarlar. Neymemişsin dasar yurtta işlep görmüşsün. Dasar yurttaki işlep görün ayal gıydarın atları küntü. Sen uze Türkmenistan'dan gaytman kan edeceksin. Vagran biledin eline alyan ol başlayalar yam karnasından başlaya. Ağay pulağına ma Türkiye gidip var. Kaynak geçeyim de Türkiye gidip var ya. Ay o küntüçülüğü var ya da. Gaytman kak intek, gaytman kak üyüşüp pısırt ilk ödün külörden komşular, olamlar, tanışlar, bilişler başlaya. Dul ol sana bar halına. Başlayalar ondan ana tasarrufta var ya celepçiliği. Tasarrufta çıkanlar celep hatabi ediliyor. Hemmeksi. Bağdır ikidir üstür. O yolun yürüyenler. Yoktur diyecek ki. Olara da Allah'ın tap versin. Olara da burada diyecek ki. Her kim öz kirlet, öz fikir verdi, ödününkini veriyor. Kabra bile giren yok. Ben gidip on celatını bile çeksem yok o dünyada. Verdi adamını veriyor. Tattı ödününkini tattı ya. Bir de neyme. Mena kuday var. Güdüm önüne bir berip durun ama sonra gidip potayda bir naytmayanla. So berip durdu. Atlandım sonra adını çıkarmayanla. Verdi ödününkini veriyor. Mana neyme. Dün sana eceti celep deydi enka. Gittik istirmeyen tane birek tövüştürecek olup bara şu sikine de pıttığına sallas bir ayağına dik tarafa bara gollu kuntiler şu oturup pıttığından gırın firmana vakt tapan da gittik istir bara iki tarafa lığap bay gittik istirmeyen o oraya onun otunda tot toplanmadı arassalan